Salam hatırlı vatandaşlar, salam yahrıman illeşler. Almurada hoş geldiniz. Hoş gördük. Onu çağırın. O sağın çağırımız için kalam hormatly yurttaşlar. Ana bugün katı lokan siyasi vaka Türkmenistan'ı bolmalı. Buradan toy tutulmalı, bayramçılık edilmeli. Bilýäňiz de näme gündügün şu. Abu bekleme 1993. yıl mı 95. yıl abi. 95. 12. dekabr günü ulu davar edip Baybır neme ulu davara olanlara ne bir taraf bolluk 200 devlet dağı gol çöktü deyip bizim bir taraflığımı da deyip onun bir yıl arasında da Türkmenistan'ın var baylığını başka 200 devlete paylap gol çektirdi deyip gurrun diyorlar. Niyazım gol çektirdi diye. Alıp gurrun ediyordu. Türkmenistan'ın bütün baylığını payladı deyip gol çektirmek için. O datları bilemedik biz. Doğru mu yalan mı? Yani halkın aydiyanladı da. Siz şuun sizi çağırının sebebi yani aslında bir kağıt yüzünü katı bir ulu bir özgörüşlük, ütköşüklük Türkmenistan için bir taraf olmak, hiçbir daha da koşulmadık. Yani Türkmenistan'ın aslında bir taraf bolmak demek bu taşkı siyasetlere de koşulmalı. Ya bir devlet, iki devlet arasında uruş gidip duran olsa, onu da ok yara bilen ya esker bilen, yene bilen, hiç sat bilen kömek etmeliler. Koşulmalı. Umum aydında bir taraf oluyor da. Bir taraflığını saklamalı. Onun hiç kim, hiçbir devletin daşından gelip bu devlete koşulmaya hakkı yok. O öz nemesini diktavat etmene hakkı yok. Öz nemesi pravilasını değil ya da Türkmençe dedim yuvaş yuvaş yahtın çıkıp paraya Marmara'da. Valla bana da aytıp beremizler. He, ana şunu iyiden devam edeyseniz onunla. Değil İyi mi? ama oğlum sarılma bir yankı etsin ýaly. 1995 ýylyň 12-nji dekabrynda ulu takyrdy, ulu dawara bilen ene Türkmenistany toýlandy. Nämemiş Türkmenistan enne bir tarap bolundy. Şular ýaly status berdi. Ýani gaýdysyň ýaly kuýda boly döwlet gol çekdi. Kim şu zatlar gornady. Onu Niyaz Gurnana, onu Gurnan ene Baris Şykmurad. Şol döwür Türkmenistanyň daşary işler ministri. Şol bir ýylmy, 2 ýylmy öňünden şolga ol Birleşen Milletler Guramasyny onu görmüni görä türkmençilik edilýär. Bu da çylyk edilmäkä bir topar adam bilen görüşilýär, salamlaşylýar. Mesela araşy gelmek üçin bir topar işler edilýär. Bu taýda bolsa bütün dünýäň öňünde ilkinji gerek musulman döwletler diýip aýtsamam boljak ýa Sovet respublikalarynyň içinden ya aslı gününe varalanda da ilkinci bir ol yasa arabam yok ve tayda tayım yok henüz tanım yok hiç diyor yani güzel kararsızlık yani bir taraflık statüsünü ne bir aldılar ılan ettiler onun şu almak için yani kısır halkın içinde gururun var deydin ya Türkmenistan aklı bağlılığını çıkardığı vurdun daşını dedi. O gururun yonu kıyırdın dörana hakikaten şu yıllar men eyyam yani Azatlyk Radiosuna bir näçe habar getirdim şu barada. Halkyň içinden gelen. Enne ol näme başa näme haryç çykarylypdyr, ýa näçe pul çykarylypdyr, onçasyny men aýdyrjak ýöne şu nepis tokalan türkmen hanlary bar, 1 ýyl 2 ýylyň dowamy. Şolar wagwallap çykaryldy ýurdun daşyna. Olara nira ana şol dowur Birleşen Milletler Guramasyny türlü wezipede işlän ýa beýleki milletlerin wekilleri bar şo taýda wekilçilik eden. Ýa şolaň hökümetlerini, ýa şolaň döwletlerini, şolaň aýaga aşany ene ýazyldy türkmen hallar. Şoň üçin bir agazdan gol çekildi diýene. Ýoksa bu taýda başy Türkmenistanyň başy döwleti ýok. Alaýyn ýerde bir taraplyk statusy. Ondan ikinci tenen hem ağlap geçtim yani gördüm bilmedim ben mi yok mu? O şol bir taraf bolluk bizim içerki işlemde hiç kim katılışma hakkı ya hukuku yok. Ene
şol hakkı hukuku almak için bular ine e, bir taraflık mesela statusunu kabul ettirdiler Birleşen Milletler Kurumu. İnançı niyaz edenine de koyunu koydu. İnsan hak hukukları inelmedi. Yüzlerce, miňlerce adam türmelerde çüýredildi. Şo ýyllar ýoksa biz arz edip Birleşen Milletler Guramasanyň üstü bilen, Amnesty International'ın üstü bilen, Helsinki Boş Guramasanyň üstü bilen, bu dünýede bir zat gurama bar bolsa şolaryň üstü bilen Türkmenistana kıyadaýlary ünsün çykdy. Olar gidip barlyca komissiýa düzýär, bol niýasym goýberen biz bir tarap bu. Ne? Ýurdun şonu şol salamdak. Koşulmaň bizim siýasatimizde. İki yaka içine girenle de eli boş varsa mın iyidini yankı diplomat çemadan dolurdan ne olup iyidini olur Türkmenistan. Yine şeydi bu halkımızın baktığını yatırdılar bir taraflık statusu bile. Çok döre düzem kurnoyacağım bu yine yurdun içinde Barış Şeyh Murat aftarı son yankı bir taraflık statusunun ol emede yankı Washington'da da şu zatları yerine getirici bolup işlenem Sultan Töraýewiň işanmaly. Ol häzir indi. Yani Sultanyň jogap bermek zatlar kam halkymyzyň. Näde bedeli, näme şeýle edildi. Näçe şu tak harit ýapylyp çykarly. Ne şol iki adamyň emma oşodar nagyşyny gaýdysy çeken zähmetiniň netijesinde ne halkymyz şu ýaly perişan ýagdaýa ýetdi. Ne şol aftar bar, ne ýa-da aftar bar Şeyh Muratyň öýde şol kapana düşüp bolan işi şu. Öýde ýalnys o dowlaky. Halk üçin döre diýýär kadydyr da dowlaky. Ýöne niýaz aýlap dolap hemmesi şu öýde içinden sal şu tat. Ol 32 ýyl ýok edilen adamdan sansaja ýok. Ne şu bizim ne dowlatynyň garaşdy bolmagyna uzun aýtdy. Men şu bir tarap bolmagynyň netijeleri tak getirdi. Yoksa mene şu etse de bir taraf devlet kimin kapoşul hiç kim. Yani şuma durmuş mecbur etti. Yani Orsiýanyň agresiv siýasatyny yani Ukrainanyň üstüne çalışymy gör. Bile mene NATO ýararlygyna girmäge karar berdi. Yoksa asıl koşuljak devlet ýa milletler de olam ikisi bilelikdi. Finlandiýa bilen bile sebäp bu ikisi ilmidam iki devlet arkalaşyp gelýärler. O zaman aslında bir devlettiler. Finlandiýa ikinci devlet dili Şowet dilidir. Ene, ene bir tarap bolýan bolsaň şeýleräk bolmaly. Ol bir tarap diýip ýurdun içine daşar dowletleriň wekillerini salman, dünýä guramalarynyň hukuk goraýjylaryny içine salman. Hiç olma turistlerim içine salınmadı. Eger diýdi. Yani şeýle bir ýapyklygyna öwrüli Türkmenistan. Öýde mene bir tarap. Öýde mene garaşdy sorasan. Gazydyň günne şol ene kakala oteller ol watan satan programasyny olmuşar. Mhm. Şo diýip kim bilen neden görürüň desen elin gardyp aýtdy da hani bu garaşdylyk. Hani bir taraplyk. Ene garaşdylygymyz hem şol bir taraplyk hem şu. Ennem ene şol ama näçe ikun müşüm bol. Krasnovodsk'dan men Türkmen nasıl diyecek gal mümkadi var. Men sonulun ya. Ya da var ya şolamy şagadan da yerdelerde şol akpaçan ayak basan yerdi. Şagadan. Önkü könüde Türkmenlerde tutulýar. Onu tutaýdan habar geldi. Şu diye 10 kısmına bellenecek. Yani bir taraflık bayramçılığını geçirmek kadağın. Üyüşmek kadağın. Köşeye çıkmak kadağın. 9'dan sonra görünmek kadağın. Yine. Yine şol hemden Krasnovod'dan gelen habar. Krasnovod'da gadagan bolsa bütün Balkanny gadagan. Balkanny gadagan bolsa naç diýmek bütün Türkmenistany da gadagan. Bele ne ýertip sorap görür halkymyzdan. Täzeýlem geçirmek gadagan, duşmak gadagan, oturşmak gadagan, köçe çykmak gadagan. Gözlerinden dil gatalýarlar. Eger de men şu düzgünler bolsam, onu men jinayet jogapkarçylygyna çekip bilersiň. Sen özelben adamny özüne ýankı yani karar çıkarıyor. Sudun kararı. Onun ayarcı kararı son karar çıkaranlar da. Öğrenme şurur yani. Kayiş etti ol, bizim şuna 5 yıl ver yani.
ya 10 ýyl berýär diýip. Ene şonam şol halkyň aglyny doldurup aýdan ene bular bir taraplyk bayram ya günü. Kimden bir tarap boldy bular? Ha? Halk öz başyna, bular öz başyna. Halktan bir tarap boldular bular. Kanunun bir tarap boldular bular. Konstitusiýadan bu halkymyzyň gelejeginin hem de bu ata watan bilen topraklar bilene şular ýaly bir tarap edip goýdular. Ilıklanmaşaňky däl ýa-da. Bunu sen bir tarap boldy. Hı, Eger tarap tutup şu toprak menki diýsen, onda sen günahkar. hı. Ona statusa gawat gelemez. Türkmenistanyň bir taraply. Şonu dil ýetirýän ýaşak getirýän. Ene bolup duran zatlara şu, onu çağırın. Mesela diyordu, näme goşup aýtjak bolsaňyz, siz hem şu döwürler bir taraplaryň miwasyny gören adamda, goşadyrmak üçin aýdýan miwa dip. Men o döwür ýurdun içinde de kabul edilen näme berdi täçikleýän saňy ýa halk näme gördi. Ýa-da pahyjda ýaşady otayda näme şey beýle. Dogana anlaşlaňyz bar. Ya halktan näme gördüňiz, eşitdiňiz? Näme Ba, peýda adaş. bolýar? Hawa. Bunun garaşsyzlygynyň hem awa alnanyny bilýär. 91-nji ýylda, 95-nji ýylda bir taraplygynyň hem alnanyny bilýär. Diňe şo gury dawara takyrdy deprek aýdymsaz awa kuppoly donly halatly tand edip galgap ýörenlerden başga gören adamymyz ýok. Mene dogry aýdyn. Awa ne bir halkyň edenjegi galdy, ne bir göleli sygyry boldy gapsyna, ne bir Mercedes gördük. Her kim öz başyna gay, her kim öz gojalygy, her kim öz dawan adam bilen gazanyp şu çagatyny eklemeli. Menini ýokarky gatlyg aýdamok, ol ýeňil aňsatlyk bilen pul gazanýanlar aýdamok. Men diňe ýanky orta grupdan aşaky gatlyg aýdýan. Öz gününi öz görüp berenler wa ýöneköý bir işgär sada adamlar. Ine şolan gurrun edýän biziň Türkmenistanyň aglaba bölegim ýanky orta grupdan aşak gatlakdaky ýaşaýanlar sany köp. 80%, 90%. Galan 10-15% ýokarky 10-20% olar ine daşda görewini gurşap alýanlar, ýanky ýokarkylaryň gabaklary, birinji gabagy, ikinji gabagy, üçünji gabagy şolar ine bir-birini gollaýanam, ýanky nebitini alýanam, satýanam, bir göz boýagçylyk edýänam, pagtasy bolsun, ýenesi bolsun, çigidi bolsun, näme biznesi bolsun, bu ýegenlerden tut, haýsyndan tutsaňda da bara şu guruluşyk işgärlerini tapawdy ýok. Hemmesi pul aklamak bilen, şo bir ýerden pul ogurlamak bilen şeýdip baýýanlar da. Ine o gatlygy aýdamokdy, ýanky prostoy gatlyk ba. Ine şo gatlygy aýtsam, şol ata-baba garaşsyz bolsa da, bir tarap bolsa da, bolmasa da halk üçin absolutny hiç ýeli täsiri bolmady. Edenjegi galmady halkyň ýönü. Bu tohum geleli bäri halk has gysylly. Has ýanky daşary ýurtlara çykmaga mejbur boldy. 5 manat gazanmak üçin. Sebäbi bu soňky gelen tohum öňkü yapdy. Nime dip, sakraşen edip, ýagly molumlara çenni budjetni işgärleriň hemmesini diýen ýaly sakraşat edip, Keselhanalar, Gizelhanalar, lukmanlar, lukmanlar. gospitallar, lukmanlar, medzistralar hemmesini sakraşat edip, ýanky seniň wezipäň aýdaly wraç bolsa da sen beýleki işlerim etmeli, ýa seniň wezipäň medzistra bolsa beýleki içini süpürjüleňe işlerini etmeli. Bol aşagyny ýatan hastalyň aşagyna rastlamalan bolsa sen pastelini bilýolaryň çalşmalan bolsa sen ýorgun jok ýasyklaryny kirýüm bolan bolsa, ýanky praçkada işleýän neme wa bolsa gelip hojalyk işlerini edýänem şolar hem köp. Ýanky yarım stavka berýär saňa. Yarım stavka berýär misal üçin medsestralara. Yarım stavkasyny sen şonuň uborkasyny etmeli içiniň. Sebäbi uborççylaryň ýa süpürjülerin hemmesini sakraşat etdiler, işden çykardylar.
Meniň gören zatlarym diňe hubbot 91-nji ýyldan bäri garaşsyzlyk alalygy bäri, 95-nji ýylam üstüne goşsak bir tarap bolaly bäri. Meniň görüp gelýän adam diňe halkyň hubboty begenip bir edenje galyp bir ine aýlyklamyzy köpelli ine Mercedes allyk öz aýlygymyda ine jaý gurduk öz aýlygymyda ine ogly ýördik gyz çykardyk çağa okutdyk ana beýtdik eýtdik diýen ýok öz aýlygyny ol aýlykdan bul aýlygy zordan ýetirinýärler. Onam näle ýetirinýärler? Diňe iýmitiňe. Sen şonu gowy ýejek bolsaň eşigiňe pul alanyk. Sen eger çağaňa 2 san çağaň bolsa kışky ädik bilen palto alyp berersiň bolin, kurtka alyp berersiň bolin, senin iýmäge adyň ýok. Şu bir ýeriň ýapsaň beýlek ýeriň açylýar. O ýeriň ýapýan bolin üçünji ýeriň açylýar. Sen ýöne şey kowlap bermeli. O pul lilýanda atly, pul lilýanda. Senin, Halkam senin piyada. halkam piyada. Ýygyny diňe kowlap gezdik. 30 ýyllap pulun ýygyny diňe ylgap kowlap gezdik. Ene şu aýtyn biri şu zatlar ýalanyp. Näme üçin çykylýar? Öz ýurduň taşlap çykmarsyň sen daşar ýurda. Günüň gowy bolsa. O pulum diýilýän adam öz aňsatlyk bilen gelip dursa. Hepde de bir 8 sagatçyk işleseň, hepde de diýen bagyşlar. Her günne bir 8 sagatçyk işleseň, aýlygyňam gerkkäbe gelip dursa, ýeterlik bolsa, sen iýjek işeňe de ýetse, giyinjeňe de ýetse, dogulaňyny de toy tomu diýdi, gitjek restoranyny ýibişek, käwat bayramçylykda ýene de dogulaňyny, oňa da ýetýän bolsa, sen jaý almaňa ýetýän bolsa, ya kreditlere marzanjak berilýän bolsa, maşina alyp bilýän bolsaň, sen ýurduň taşlap gitmerdiňe. Mene gitjekler. Men oturjak şu ýurdumda. Näme işim ma? Başga ýurtda, näme tanış ýurtda barmaly. Sen bir topar ýanky stresden geçmeli. Ol işe yerleşmeli, dilini öwrenmeli, olan giýirim çykanyny öwrenmeli. Bir ýerde de okumaly, bir ýerden diplom almaly. Aýdamada bir uğurdan saýlap alyp okuwa işe yerleşmeli. Sen çağa çoğuly bolýan, olar ýöne kynçylyk üstüne kynçylyk başga ýurtda bolsaň aňsatlyga bol telkilik ýok, aňsatlyga ýaşaýyş ýok da şerutda. Sen sen baraňsoň bir çyjoy adam bolýan. Sen bir nime bolýan? Nätan nime bolýan? Gelmişek bolýan. Sen şu ýurtda gelmişek. Sen şu dilini öwrenseňem, nämetini öwrenseňem, işine girseňem gelmişek sen. Ýene öz ýurduňy alyp bolanok. Men şoň alyp gulaly gulluk bolsa, altyn asır bar bolsa men ýurdum taşlap gaýtmarna. Ana siz ýurduňyzy satyp gaýtdyňyz, ana siz ýurduňyzy dönüklik edip gitdiňiz diýe. On diýenler kimler? On diýenler şol gabyk diýenimmi? Daşyny bilen gabyklar. Şu gabyklar puly aňsatlyk bilen üstüne ýagyp duranlar bar. Ene şolaryň ya hakly tutýan adamlary, ya şolary ýalakalyk edýän adamlar, ya da şolaryň özleri, ya garnaşlary, ya ýene bir zady, ya dogan oglanlary, şo wezipelerde oturan adamlaryň garnaşlary, ýeneleri. Näme üçin? Şoň ýaly komment ýazýarlar meselem. Ene siz dönükler, siz boşlar, sizin edýän işiňiz ýok, siz hiç zat edip bilmeýäňiz, hökümet plan edip bilmersiňiz. Ay näme? Ay bular ine zor. O size alırmaz. Sizine boşlar, boş görün edýäňiz diýenleri. Aýdasyň melýada. Şu biz boş görün edýän bolsak, şu wagta çenni bir dolu gürlän adam mı onu? 30 ýyl geçdi. Hani bir ýurt düzederdiňiz ha? Ýurt düzetmeli keniňizde. Biz boş gürlän bolsak, çykynda aýdyň onu. Sizin diýäňiz näde dogry, ne şeýle bolmaly, beýle bolmaly. Argument getirin. Bizim diňläli ona sizi. Näme üçin beý diýerler? Sebäbi şol rejim ýykylsa, olar ýaly bol telkilik boljak däl, olar ýaly ogurluklar boljak däl. Olar ýaly aňsatlyk bilen pul gelip durjak däl. Meslik bar ýanky. Şagal meslik edýänleriň hemmesi hedilikden galjak. Ondan o rejimiň ýykylmasyna ýol bermek islenoklar. Şol rejim durmaly. Näme üçin? Sebäbi pul gelip dur.
Onun bular gitmeli. O yurttan bu yurda gidip yürüyorlar. Olar için o yurttan bu yurda gidip bir 50 bin dolar da aynı şey deyip zınk vermek hova. Hiç zat. Şolar için hiç zat. Şoň için sen mesela men aýdyn. Şu taýda bir riftigadan bir taşerutlarla dil baglaşyp, şertnama baglaşyp bir gol çekip kontrakt baglaşýan bolsam, maňa da bir aýda bir 1 milyon, 2 milyon dolar berip duran bolsalar, elbetde sen rejimi ýykylmagyny islemersin. Sebäbi kazanç gelip dur. Ene bize gelip ýadýanlarym şolar, şol rejim ýykylmaly däl. Maksat bir bolly. Ene biziň görende adymyz şu wagta çenni 91'den başlasak 95'e 95'ten hem bäri umum aýdamyzy tegel aýsa 30 ýyl hiç ýyl ütgeşiklik ýok. Beter boldy gaýta. Almada. Kimi gürleseňem beter boldy. Ol halkyň ilatyň ösüşe bir gally. Ösüş ýok inni. Ýyda gidýär gaýta, ýyda gidýär. Ýani ila sana wa. Ýöň bir wagt 4 milyon, 4,5 milyon bolmaly şo 90-njy ýyllarda, 95 aralykları. Ýöne ilat gitdikçe azalýa. Nireden bolsun? Nireden bolsun? Eğer ayal ayrı ýaşaýar. 20 ýyl bäri ayrı ýaşaýar ayal. Indi täze öýlenýänler hem ýaşlarym olaram ayrı ýaşaýar. Öýlenýär, gidýär, gazanjyn. Ýani galyň puluny, toý puluny bir zat etmeli. Gazanja gidýär da şerurda. Ýene aýryçylyk. On çağan kim dogurmaly ondan? Ayal ayrı, Türkmenistanda galan bolsa, kimden dogurmaly çağany? Haçan geljek ol ýydyna? Dige kösençlik. Gitdigçe de gulçylyga öwürdiler. Türkmenem dymp otyr. Ine altyn asyr gelýär, da altyn asyr gelýär. Ana şol nime bilen, salgym bilen ýaşatdylar. Ine gelýär, da ine gelýär altyn asyry. Şo salgym bilen ýaşatdylar bizi. Halkymyň jaňlanyp otyr. 30 ýyl boldy, ýa oturanna. Inni şoň üçinem biz ekrana çykyp gürlemeli bolýas. Halkyň gözüni açmak üçin. Ýene de bir 30 ýyl oturmalymy ýa garaşyp. Yani al asmanımız, duru asmanımız vardı. Ne biz bir taraf devletti, ne biz garaşsız devletti. Dine her yıl şunu yala bayramçılık bellep davar ediyorlar. Aslında kağıt yüzüne hiç adam ütgemedi, gayta beter oldu. Demedat kağıt yüzüne. Garaşsızlığım, bir taraflığım. Garaşsız bolyan bolsaň dünkü al Fyodorovlar sen adyňy tutup bilmezdi. Ekrana çıkıp miltemedi bilmezdi. Sen garaşsız bolyan bolsaň. Hakyky Türkmenistan diýdini epip öňüne otyr Russiýanyň. Kim näme diýse diýäýsin. Gidip orden alıp gelýärler. Atalawly gezekleşip Putiniň elinden. 1888-nji ýyla 81-nji ýyldan soňra 81-nji 82-nji ýyl gidip durany türkmenlerim silleli türkme telpekli kırmızı donly biziň nemelerimiz türkmenlerimiz gidip ordeny baş döşünü suratlary var arhivde. Ors imperiýanyň elinden orden medal alyp gelýärler. Ona mene bize meyletin koşullu diýem uly kitap doldurup kitap yazıp halka ýaýradýarlar. Ana o kitapları nira ýok arhivdäki bar kitaplar ana watandaşlar size Türkmenistan doglalyňyz bäri şu tarih hakynda hiç zat aýdyp bermedik bolsalar diýmek siziň özüňiz öz başda arhivlere girip şu kitapları tapıp ya online skaçat edip alıp okamaly bolýaňyz. Siziň ata-babalaryňyzy nähili edilendigini, nähili zorluk görendigini orsun elinden şu zatlar siz özüňiz öz başda öwrenmeli bolýaňyz. Ýene de gelip bide boş gürleýäňiz diýäňiz. Biz hakykata aýtsak boş gürleýän bolýas. Girin on arhivlere de okaň şu kitaplary. Nämeler ýazylypdyr? Türkmenistanyň geçmişi barady. Ortalar özü buýsanyp kitap ýazypdyrlar. Türkmenler nädip boýuna gidirip bolýar. Nirlerin birinci basyp almaly.
Ha o nämeler etmeli? Näçe sany söwüşçüň ýaşlary bar, näçe sany ilatynyň sany bar. Haýsy tekeler nirakda ýaşaýar, ýomutlar nirakda ýaşaýar, olaň sany, ärsarlar nirakda ýaşaýar. Olaň sany bar zady öwrenipdirler jikme-jik. Siziň mara şo döwürlerde 1800-nji ýylyň aýaklaryna türkmenden öze milliýerler näçe sanynyň bardygyny. Ha, haýsy Balkan welaýatynyň ýomutda nimede ärsarlaryň sany. Bu türkmen eneme marly tekeleň sany, saryklaň sany ýa bu ahally tekeleň sany näçedigini özüňizden bilen dokduňyz şo döwürlerde. A orslar bolsa öwrenipdirler. Näçe hakda kitap ýazypdyrlar, näçe müň sany eskeri we näçe müň sany atlysy bar diýip ýaragyna çenni. Ondan bizi näçe taýýarlamaly plan gurýan ekenler. Plan ýürüti ýazylypdyr ol. Narmada kitapda. Bize näçe san yara gerek, näçe gün imit gerek. Şoňa çen ýazypdyrlar. Näçe günlük söwüşip bilsek, durup biläjek. Imit sanyna çenni getnime edipdirler. Ölçäpdirler. Näçe tonna imit gerek bolsa-da. Ondan ol welaýetden bu welaýata ýa-ni siýahat etmek üçin çölüň üstü bilen kıywa tarapdan, ýene tarapdan geçmek üçin ýürüte yerli halkyň düýelerini ulanypdyrlar. Düýeler çölü ısla nime çydamly bolýar diýip. Suwsuz aç 7 günnäp oňup bilýär diýip üstüne ýük baryn ýükläp kerwen edip halky ulanypdyrlar üstüne olaň düýesine ulanypdyrlar. Ne watandaşlar şol biz boş gürleýän bolsak giýrinde arhiwi okaň. Ana şo taýda görürsiňiz. Nähil edip orslar siziň ata-babalaňyzy basyp almak barada plan düzenlerini. Nirakda yer asty baýlyk bar. Nirakda nämeler alyp bolýar. Hemme zady ýeriň astyny üstüne hemme zady öwrenipdirler. Tom kitap ýazylypdyr watandaşlar. Ene giýrinde okaň. Mene Завоевание Türkmenии diýip bar. Ondan Hywa hakyna ba, Hywa nädip basyp alyp bolýar. Завоевание Hywy Bukhary diýip. Bu kitaplar amma online girip ýazsaňyz çykyp dur kitaplar. Skaçat edip alyňda okaň. Ödem gadymy ors diline ýazylgy, öňkü kirillitsadan öňkü bara. Ana şol dille ýazylgy dur. Şo kitaplar 1830-40-njy ýyllardan başlap plan düzüpdirler. Da gepiň ýa owatlar ol Nikolay II hem dogulman owatlar. O ata babasy, atasynyň döwründe bolýar. Ana şo döwürler kitap ýazyp plan düzüp üstüne işläpdirler. Orta Aziýany nädip basyp alyp bolýar diýip. Mine almada. Şondan bären biz garaşsyz däl ekenik. Hiç watan bolmandyr garaşsyz. 91-nji ýylda garaşsyzlyk allyk diýip uly dawar edýärler, birden pul çykaryp. Ene eli boşlar, agdy boşlar ana şol. Birden pul çykaryp dawar edýärler. Näme gerek? Ondan halkyň aç halkyňa ber. Şoňa çykarjak pullaryny. Ol gat edip muramardan jaý salýarlar. Ondan halkyň aýlygyny wagtyna ber. Edaralar açmaly. Halky iş bilen üpjün etmeli. Taşerrütde gedip ýör. Türkmenistanyň 60%. 5 manat pullyp. Sen ýurduň başyna oturan kelleli bolýan bolsaň şolara üns bermeli. Halkyň dagap gitdi, gutordy. Owalar boşap galypdyr diýerler. Almada. Boş diýe owalar. Salamlaşmana barmada öňkü tanışlaryň birem hiç kimem ýok diýe. Garnaşlarym, tanışlarym ýydyna gaýdyp barýanlar. Owa boşak galypdyr diýe. Yo, ýurduň başyna oturan kelleli bolýan bolsaň ana şo üns bersen. Halkyň dagap gitdi, ýurduň boşap galdy. Elbetde näme üçin edilýär bu halmada olara gerek däl biz. İçiniň ilaty gerek däl. Ýöne ol garaşsyzlygam, bitarapligam hemmesi ýa-ni sahna diýenim gorag neme, görkezme esbab. Ana şulardan ibaret men aýtjagym halmada. Gürleseňiz men aklymdan oçukýa. Bu barada. Sağ ol. Atı doğru bellek geçýän sebäp bir günnelik bar. Görünüp duran zat da bu halkyň günnelik durmuşyny bar. Aýdyp oturan geň görürlük zat ýok. Geň görürüň aldyny diýerde biziň aldymyzdan çykyp durdy şu zatlar.
Yani sen aýtdyň da şol bizine oğurlukda aýplaýarlar, ýene bir zatda aýplaýarlar. Ýebrey diýdiler, ateist diýdiler, näme diýdiler, kafir diýdiler. Şunu kim diýýär? Sen aýdynladyň bana şonu bir türkmen gadymy bir sözü bilen utgaşdyrjak bolýar. Atalan bir sözü var. Oğurluk eden utanmak, buyurmak üstüne gelen utanır diýer. Yani ödere edýän oğurluk günäni bizim üstümizde yapıp şola üstünden gelen adamı günakarlayacak bolýar. Yoksa sen şu mahal canın yapıp onun näşmi aýdyp berdiň. Şoň birini içine yalan bağ bolsa, haçan ekrana goýanda ýatsyn aşağı. Yani şu ýeriň şu ýeri şu tarapy şu aýdan sözüň yalan ýa ýalňyş ýa näde dogry diýip. Ya tersi. Yok. Bura üstünden böküp geçýärdi. Aýdar oğlunur sen türkmen eşikli çykmadyň ya kelläňde ýalyk ýok. Ya sen kapır ya plan. Ine bulan bar diýmese şol. Özüm aňyrdan jew edip eger gaýratly erkek ýa-da bolýan bolsa näme üçin en atasyň da kanady bilen ekrana çykyp bizimki arkaýy gurrun edip bilen. Sebäp bilýärler ertesi şulardan jogap sorulýar. Sen o hukman hasaba sorulur bulardan. Sen ýa bir sözüňde aýtdyň da şu 95-nji ýylda bizde 4,5 milyon oğul ýylat bolmaly. Ýok, ýok. Bolma haky ýok. Näme üçin onu men sanly bilen düşündik baýdyp beri. Şu 90-njy ýylda, 91-nji ýyla geçirildi Türkmenistanyň ýylat sany umumy ýylat sany şu ýazyw netijesinde 3 milyon 840 000 adam. SSR ýykylanyna bir böle gönü göçüp gitdiler. Ors dilli milletler, Orslar, Ukraynalar, Tatarlar, yenem, Kavkazlar, gelmeler çıktı göçtü gitti Türkmenistan. Şunun umum sanalarında 400 miňden köprak bolmagy mümkin. Ondan Türkmenistan'da da her ýylda şo ýylda görkezýär da 104 000 çağı, ya 102 000, 102 000, 110 000 çağı doldu. Olan statistika, onun reallik değiller. Onça doğru yanmazlar, biz onu yere göğütünmez bak, götürtme. Yani ben krediyen, şurada 80 miňden köpe geçen apar yılda. Şimdi şu yurt terk edip giderlen ögözün de olmak için, dolar 400 000 bolsa, böyle emediyen bolsa her yılda yankı. Doğuyan şol yerini yetiriyen bolsa, bak niyaz ölýänçe, şolun ögözü de olan adamı ölüp gidip otuyor. Sizler yıkılanın son çağı doğurmak katı pese düştü. Onu siz özünüz yani Lukman hükmünü kovul yani. O zaman Türkmenin önüne 7-8-10 çağı adatı maşgala bulunmazsa son şuun kunun 2-3 çağıdan harik geçen. Oğlum yarım yetim ya doğulu yetim çağırır. Ecesi vardır kakası ölündür. Kakası vardır ecesi ölündür çağırsınır. Ya ikide ölündür Mahmut'u yankı kakalı seyrediyandır karvatalı. Ne şular yani doğru genaside düştük. Yani şimdi eğer şol halk sani bar olsa hatta Sovet zamanında vurnak sani bar olsa azlar neden aklar 10. yıla geçirdiler ilat diye bunu. Geçen yıl 20. ýyla geçirdiler, 10 ýyldan soň ilat ýady bu. Hani netije, hani sany, hani halka berilýän hasaba. Hiç dat ýok. Onu men pikir edýän diňe bir zady sany, teredýäli näçe temp bilen ilat sany azalýar Türkmenistan. Bu näçe çaltyrak asla ýoguna ýan bolur. 10 ýylda, 5 ýylda. Şoň üçin öňe şu çykyp atalagy bir arada beren ýemeler bar. Türkmenistanyň 30 ýyllyk programasyny düzlük diýer. 20-nji ýyly ta 50-nji ýyla çel. Yani şu diýmek şu 50-nji ýyla çel şu toprağın üstüne şu tohum haram tohumdan başga millet galmaly. Ya özlerim başyp gitmeli ancak. Son bulan iň esasy zat genosidiň bulary berýän peýdasy. Bulan öz gözüňde tut ýani. Häzir şu bizim halkymyzyň 60 götürme çykdy, şoň 10 götürme ýygyna ýa gelir ýa gelmez. Galanyn ştaýdy. Wagtyň geçmek bilen bitjek adam. Ýurdun içine akam örüp berdi. Diýmek, soňra şulardan hasabat sorajak halk ýok. Döwlet goýup, topragy aljak adam kän, oňa şaňy 50 trillion baýlyk gatýar. Onu Türkmen halky şuun milli, ýöne oşo teoretdäki ýaşap beren döwletleň ýyldym urluklar bir döwür hasap edip çykardy. Näme bardyr? Ya Ukraina, ya Orsiýadan kiler bilýär. Ha?
Hataylılar biliyor. Onun için hani ediliyor onu bir güç olan yalatıp beni çok çoğalar vatıyla Türkmenin toprağı. Onun şu bunlara da bir taraflık statusu şu zatların, şu cenayetlerin üstünü görmek için kullanılıyor. Yani Kur'an başka hiç zaten. Halkımızı bir çıkıp aytsın, kahiş et ya. Yurttaş, yani şu gepleşimden aşağıda yazın. Yani şu karıştırılığından, ya şu bir taraflığının men cinlik yalık peyda gördüm. Özüme ya maşgalan. Deyip aydayın, yazayın. Bizden bilik kalır, belki bilyenler. Bir tragediyan başlanıcı şu zatlardan geldi. Niye ben bir taraflı daş tavırın yani şular yani o sonra bir bir taraf borcuk borcun bir taraf devletten etmeli borcu var. Onu söyleyeyim. Yine iki devlet uruşuya değil. Ne şu mar Palestin'den İsrail uruşuyor. Sen haramlarda deyus. Eğer sen yani bir taraf bolyan varsa şunun ikisinin çağır devletini. Çağır oturup şuları saçağın başında. Stolun başında. Siz şahit parahat çögüp çapyan çavuştaydan gitmersiniz dedi kapıyla daşının vurupla. Gayratlı erkek bolyan varsan. O tayda iki taraftanım sivil halk ölü otu. Çağı, zenan, garrı, kurtu. Uruşta o bu zatlar hükmen bolyara. Hani sen bir taraf bolyan varsa etmeli borcun sol. Parlın sol. Ama eden hakları. Bunu dinle bir taraflı şu ediyen cinayetlerin üstünü gömmek, basmak, yapmak için kullanılır. Yani Kur'an. Bakın 30 yıl böyle yani bir kıyıldı. Şunu olur götürülen. Orada peydali. Yani gelecekte bir de Türkmenlere şu gerek mi olur ya bir taraflı. Gerek olsa onu bir taraflı ne ait terzi kurunamır var da beylek bir taraf devletle yetişiyor. Ona bir doğru bir taraf var mı? Hatta biz bir taraf diye ana o dünyada hentek hasaba alınmadık ya emede adı tutulmadık ya sonra devlet deyip hasap edilmedik talibalar aşağıda arkayına ayrılmış böyle. Hmm. Bir taraf diye yetişmeliğinden orta Türkmenin yarası yarısı bayrağı muğdunu da şabatı. Bir taraf diye o SSR zamanının karın snaryatlar var, bombalar var. Bunun hemmecin hani gitti orsiyete. Bir taraf diye İran'ın üstü bilen ok yarar ne hemen drone mu beylekim bunlar geçirip atıyor. Bir taraf diye denizin üstü bilen yetişmeliğinden Astrahan'a ya Derbent'e uğradı batıyla. Harbi yok beylekim. Bir tarafta aklı gerek sorun egin eşiginin mi ya produktasını mı uğradı bu. Bir tarafta devlete gelmeli, gazdan gelmeli, neftten gelmeli falan Moskva özel bu. Gazprom müsbüle. Turbosunu da yedalar bular. Ne hemen bir taraflı. Yani vatanını satan dönükler şular. Şol eğer şol Göktepe kalasına ya şu tayda tragedi. Bir cinnem mi alacak resmi ya haramzadalı olsa şu zatları etmezler. Şu taydaki yatan şehitlerin hatırasını. Günle geçip olur eylak beylak şolun üstünde mazar. Ha? Ne adı ne adı şunun iyini sen bakırdığının neçe hemen şunu hayran oldu. Bütün Türkmenistan şu şehitlerin yasını tutup oturuyor şunun için. Bunu pengine de bağmışım diyemem. Ne şu de getirip beni halkının depesine koydu. O da ol yan Kıpçaklı yetimçani innen bavarapını erren. Yani, bolly. Bunların pesini taparlar ha gerek bolsa. Sonun gözlep görendirler. Taparlar getirirler. Yarasınnak baylığı. Halkı ime uçinum halkı yok etmez. Bu planlaştırılıp yurdun taşını çıkarlar halk. O pandemiye de beylekizem ortadan onun kızım hemimizi biderek var. Hmm. Üzerlik yakınma halkın gözüne çöp atılmalı yapar. Bütün dünya üstümüzden gülüp atıyor. Yani Türkmen, beyleki milletler ya. Kim olayınladı? İlkinci nokta halk öz vatanını, öz toprağını, öz yurdunu eğiç. Sonra etmesen bir yeri gelip, mesela Türkmen'a yap sen otayda kölögen yırtık geçen üstünü, men sana karıştırdın, alıp verin, hak hukukun alıp verin, kim edecek onu? Kim etçi? Yani Birleşen Milletler Kuruması yani ne için berdi şoları bir taraflı. Para peşkeşin üstü bilen gitti. Ne için hasabat sonra. Berdin sen sonra da bir taraf bolyan orada. Ne hemen bir taraf değil. Beren adam izin alıp bilir. Eden haklı. Şon için ben gönlüm geçti diyen Birleşen Milletler Kuruması'ndan ol yakı bir Avrupa beleleşiginden ol hak hukuk koruyan kurumalarından
Hemmesi ine olara grant otyr, ine pul almak için. Şu yurdun da aşırı Türkmenistan'ın halkının hakkını koruya diyen kurumalar adamlar şolar üçün şu hiç hasan Türkmen halkının tragediyası utanmasa sonuçta bakıydı. Niye ki yeni 10 yıllıklar devam etsin, 100 yıllıklar Totaydak diktaturu şolara bakıydı. Sebep bunlar 100 milyar dolarla pul alıyorlar grant. Ene o bazlık kurlarının buladı. Dünü pulun üstüne atıyorlar. O tayda halkı olar edi boti. Bu tarayda da bular şu halkımızın göz yaşımın hesabına ine pürpürlep yaşap veririz. Öyle hesap maşini işlep dur. Hem mesela şunu önküson ködülerini yazıp dur. Yurda baralı. Biz son için aydı. Lüstrası bilen KGB'nin arşivini açmak gerek. Ne yandı kork geldi. Eğer siz canayetkar değer olsanız onu ikellep korulamalı zatlar. Yok. Bunlara lüstrası da gerek kal. Bunlara yine Hmm. sen aydısın yani. Oğurluklarını devam edecek. İki yaka şafkalar var elinden yankı haram ahırda naniyen. Şoları bizim üstümüze kuş kuracak. Olar eylemiş, bular beylemiş. Mişli gurrun etmen, ne bağırdağdaydı bu oturup, senin hacı deyip depeğinde çıkarılan edip oturan işin. Son için şeytan da asılacak bu. Ne görünüz var Mekka gidip pul haşlan. Hani aşabatta oturuyor, barın da aslan gayratını sat diyen. Hmm. Beş vaktini düzüğülü dini pardını borcunu berza diyen morsan onu ne için şeytan da onu biranlar peygamber de onu biranın şeytanı depende saklap otursun. O ne hil var ya? An şeriat, an kanun, an din. Yoydular bardadı. Ha o yo tersine emet. Bunu tuttular asla başka real etmedi. Şunun edip oturan haramlığını halal yasap veren adamların bir din däbini desturunu düzüp tutup oturan adamların başını getiren güllersin. Hani şu düğünkü tutulan toyum sonra bir misal. Türkmenle şunu toy bolup modur edilip mi şu? Beyle yuhalık beyle tarhan nökörlük az halkın öňünde. Ha? Bulan edip oturan oydu. Onu çağırın. Böyle yani biz şulun yemesini kan anrik yemet mi? La yemet ya. Ah, bolya. Awasol meyletin boldy diýdi birçe maýdy Türkmenistan meyletin ýerdi Borsiýadan hatta. Hmm. Meyletin bolsa görkezim referendum geçirilip girdildi. Kim haýyş edipdir? Hatyny görkezim. Hmm. Ana bizim göreli. Ay diýe ýemde diýe kasby kenaryna ýaşap beren bir baý haýyş edipdir orslara gelin bizini Eýranyň gowran diýdi. İran'ın sen paylaştın Türkmenin toprağını. Ona sen İran'ın gowrapsın. Türkmenin toprağını yakalkın. Yalan. Yalan. Dünkü son eden çıksın masana ýazypdyr ýerleşme. Bir etrek gurgan derýasyna bardylar hem İranlar. Suwun sawdylar bolupdy. Ene Doğru. şeylere kowu Bolya. ağzımız doğru kowu aydarlık hiç tat yok. Mene yakaca da pozitif misal görüyorum ha. Şol Türkmenistan'ın yankı bir taraflık statusunu. Ben etsek teklifim, eğer yurda baramızda kağıda parlamentin önünde. Bu statusun biz asla yüze vurmadı. Beryan peydası yok. Bütün halka anlamak, yani oğurlukların üstünü, cenayetin üstünü yapmak için ullanlık gelinen kural. Hmm. 30 yıllar. Şu kuralın sonu yasan aftarı iyiydi. Barış Şeyh Muratov şunu bir taraflık statüsüydü. Özünüm. Şuna bak bağlayan kızıklanan devletler, milletler kuramalı vardı da paşorluydu. Ayağını çeldi. Salmadılar yurdun içine. Oğlunu çeldi. Doğunun bastığı ne ay bir topar yemece. Ya aftar şunu buna pıkır etti. Bizden perdani öz peydamızı ullanır halktan öğrenmek için. Yani o perde halkın kıymetinin süyüşüp niyaz getirip bulan hemmecinin çok kapatıldı. Yani kazma düşersin, yapma düşersin değil yani bu. Hmm. Doğru. Doğru mu? Onda näme Onu da hamrada bun hocamlar işte. bun wagtymy gaty çäkli. Hı? Şolar şoň üçin hem şu ýerde tamamlaýsak diýät. Böyle. Näme halky watandaşlamady gutlaly näme gutlaly?
Şu Ol. garip düşen günü bile kutlayalım. Mene boğunumu sanok bayramı kutlu olsun nimene almada. Doğru maydeyin. Yürekten doğru maydeyin. Yürekten çıkken men aydan şu at sözüm. Bayramı kutlu olsun nime men boğunumu sanok sebebi garipli bile kutlayalım. Ya çağların yetim kalını bile kutlayalım. Ya öysüz udarsız caylar başına yumurlan o yerini alıp cayını yumurup yerinden alyalar köçede kallı halk. Şoň için şoň bile kutlamalı mı? Ya da bir topar doğulmadık çağlar var. Kim bile çağalar bir topar bir güne çağalar öldü. Yaş ölümler var. Bular bilen kutlamalı mı? Näme kutlamalı? Tragediýaňyz näme diýilýär? Durşuna tragediýa bile kutlamalı mı? Mena boğunum sana. Sizem sok. Menem soňňa gutlaryk ýekeçe esas ýok. Sebäp ýok şular gutlaýyn diýende daha. Näme bu? Näme peýda boldy? Ýok, belki kimdi ýalňyş ýandyr, ýazsynlar hany bize meşdik galy. Bize Doğru. meşdik galy. Bol Bolýana ýa-ni. vatandaş şurada. Hawa. Başka sağ olun. Sağ oturun. Yine de görüşürüz. Hawa.